Yerli din wekilleri gonomçuluklaryň maliýe guramaçylyk işleriniň düzgünleşdirilmegini soraýar. Adamlar gonomçuluklarda berilýän sadakalarda gaz we elektrik energiýasy üçin çykdyjy diýerler. Sadaka jaýlaryna gazyň tabak okara çanagy üçin hem töleg tölemeli. Merhumlaryň garyndaşlary öwliýalary ziýarata barýan adamlar ähli tölegleri müjewirlere ýa-da mazar gazyjylara geçirmeli däl diýip Balkanyň bir din wekili Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Balkan vilayatynyň Serdar etrawynyň din resmileri goramçylyklaryň golaýyna ýerleşýän sadaka jaýlaryna we mazarlyklarda ziýaratçylaryň müjewirleri töleg töleýänliklerini aýdýarlar. Din resmileri goramçylyklardaky müjewirleri döwleti hiç ýyly töleg geçirmezlikde aýplaýarlar. Balkanyň din resmileri bilen gurrundaş bolan Azatlyk radiosynyň habarçysy meseleni has içgine öwrenmek üçin käbir gonomçuluklardaky müjewirler bilen söhbetdeş boldy. Olar öz girdijileriniň belli bir bölegini döwletiň gaznasyna geçirýänliklerini öňe sürýärler. Müjewirler we gonomçuluk işgärleri özlerine geçirilýän pullary döwletiň gaznasyna tapşyrýanlyklaryny aýdýarlar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Günübatar Balkan vilayatyndan habar berýär. Bu aralykda Azatlygyň habarçysy gonomçuluklarda mazar gazyjy adamlaryň bitirýän işler bilen gyzyklandy. Türkmendäp desturlaryna görä jynazat şäherleri merhumyň ýakyny howsarlary, dogan garyndaşlary we ildeşleri tarapyndan guramalaşdyrylýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Balkan vilayatynyň dürli sebitlerine ýerleşýän gonomçuluklarda mazar gazyp girdiji gazanýan adamlaryň bardygyny habar berýär. Meselem habarçy Serdar etrawyna bir mazar gazdyrmak üçin 500 manat töwereklerine çykdyjy edilýänligini habar berýär. Käbir mescitleriň imamlaryndan soradym. Olar gonomçuluklarda geçirilýän arasaçylyk işleri we doldurulýan resmi namlar üçin belli bir mukdarda töleg tölenilmeli edilenini aýdýarlar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Balkandan habar berdi. Yerli din wekilleri habarçynyň sözlerine görä adamlaryň jynazat şäherleri bilen bagly ähli çykdyjylary gonomçuluklardaky müjewirleri we mazar gazyjy adamlara geçirilmegine garşy çykýarlar. Ziýarata baran adamlar ähli tölegleri mazar gazyjylara ýa-da müjewirlere tölemeli däldir diýip Serdar etrafyndan bolan bir mescit imamy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmenistanyň gonomçylyklaryň maliýe guramaçylyk işleri hakynda ýürüte kanuny ýok. Ýöne mazarlyklarda berjä edilýän täpdesturlar we beýleki guramaçylyk işleri meýletinçilik esaslaryna dayanýar. Bu ugurlardaky meýletinçiligiň esaslaryny ýurdun haýyr sahabat iş hakynda kanuny kesgitleýär. Şäherlerdäki gonomçylyklaryň ýerleşýän ýeri bilen bagly meselelere Türkmenistanyň şäher guruluş iş hakynda kanuny garaýar. Galyberse-de möhüm gonomçylyklaryň we mazarlyklaryň gorulyp saklanylmagy bilen bagly meseleler Türkmenistanyň milli taryhy medeni mirasyň obyektlerini gorumak hakynda kanuny esasyna düzgünleşdirilýär. Ýöne jynazat şäherler halk arasyna esasan däp desturlaryň hemde dini kadalaryň ýörelgeleri esasyna amal edilýär. Türkmenistana şäher guruluş iş hakynda kanun 2015-nji ýylyň awgustyna kabul edildi. Has odol Türkmen paýtagtyna we onuň eteklerine birnäçe gonomçylyk häkimetler tarapyndan ýykyldy ýa-da käbir gonomçylyklarda merhumlaryň jaýlanylmagy gadagan edildi. Aşgabatyň etegine Garawum kanalynyň günorta kenaryna ýerleşýän Didarwawa gonomçylygyna 1998-1999-njy ýyllarda ilki suwga berilip mazarlar ýok edildi. 2010-2015-nji ýyllarda bu gonomçylygyň üstünden köprü guruldy. Aşgabatyň etegine ýerleşýän Garadamak gonomçylygynyň günnäger bölegindäki mazarlaryň ençemesi 2000-2001-nji ýyllarda häkimetler tarapyndan göçürilmeli edildi. 2001-2003-nji ýyllarda Aşgabatyň günnäger demir gazygyna ýerleşýän Goçgarata gonomçylygyna mazarlar suwga berilip ýok edildi. 2011-2015-nji ýyllar aralygynda bu mazarlygyň demir gazygyndan geçýän köçü giňeldildi we mazarlaryň üstünden asfalt ýol çekildi.